Bilmedim. Telegramy bar bilýän. Salam watandaşlar. Salam Sapar aga Halmyrat aga hoş geldiňiz. Hä salam Umyda Halmyrat salam ildeşler salowmaleýkim. Essalowaleýkim hormatly watandaşlar ýurtdaşlar Sapar aga Umyda sizede salam. Aleýkum salam. Ýaşulular bu gün Türkmenistanyň bir örän wajyp meseleleriň birini gündeme çykardym. Geçen bir, bir hepde 10 gün mundan öň Sona kärdeşimizem şu dom prawleniýa hakynda bir meseleni orta çykardy, meseleni aýdyp berdi. Şu Türkmenistanyň watandaşlaryny bir uly mesele bu. Ýani kimi garasaň bardyr şu dom prawleniýa hakynda bir başyndan geçirenleri. Şu häzir Türkmenistanda şu dom prawleniýa diýen zat gerek barmy? Dom prawleniýa näme? Birinji sorakdan başlaly, birinjiden soňam Halmyrat aga size syýasy tarapdan jogap berersiňiz, Sapar aga sizden ykdysady tarapyndan şularyň jogap berseňiz. Örän wajyp meselelerden biri-de şular. Häzir 21-nji asyrda şulara gerek barmy dom prawleniýa diýen zada? Näme umyda dom prawleniýanyň ykdysady tarapy bolanok. Şony aýdaýyn, syýasy tarapam ýok. O şoň üçin bu bir ýaňky gaty önemli mesele. Hakykatdan hem gaty önemli mesele bolýar. Ýöne oň önemligi näme üçin önemli? Bolmasa bu bir 1001-nji derejedäki mesele bolmaly. O näme üçindir Türkmenistanda bu iň önemli meseleleriň o demesini başyny çekip gelýän ýagdaýa öwrülipdir. O buny ýa düýplüräk o ýa gerek barmy diýen soraglaryň hemmesinden başlamaly. Ýöne bu ýeke bir dom prawleniýe däldir. O ne paýok diýip bir zadyňyz bardyr. Şeýlemi? O paýok, paýok bolanda o türkmenler düşünýändir bolun ýöne Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler düşünmeýän bolmagy mümkin. Paýok Halmyrat aga sen şu nemesini düşündirip berersiň men bunu düşündiribem biljek däl. Paýok Ondan migrasiýa diýip bir zady bardyr Türkmenistanyň. Oňam nämedigini nä iller illeşler bilýändir. O da öň plana çykan bolmasa ýaňky dünýäň hiç bir ýerinde-de bir ady tutulyp ýa neme edilýän ýerli halkyň bilýän zadam dälmikä diýýän. Ondan Türkmenistanda bir potrot diýip bir zat bardyr. Arenda, potrat, bu näme? Ne, başga-da nemeler bardyr. Bu sanasaň sogaby kände. Bu ýaňky ynsanyň ynsan ýalak ýaşaýan ýurtlarynda şu zatlaň ýaňky adynam bilenoklar, ysynam bilenoklar, o nämedigine düşünenoklaram. Ýaňky ynsan ýalak ýaşalýan ýurtlarda ne dom prawleniýe bardyr, ne paýok bardyr, ne migrasiýa, ýaňky Türkmenistanyň wariantynda migrasiýa diýlen gulluk bardyr, ne potrot diýlen Türkmenistandaky wariantda bardyr. Bu zatlar ýaňky aslynda ýa türkmen üçin, şu günki gün üçin bir wajyp meseleleriň içinde-de has wajyby diýlen neme orna gelen bu sebäpleri düýbüne siňseň gaty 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 gynançly hemem utanç diýseňem bolýar, gülkünç diýseňem bolýar. Bu gülkünç ýöne bu gülküň aňyrsynda giden ynsanlaryň ykbaly, tragediýasy ýatyr. Ine, türkmeniň. O köpden bäri men soňky 30 ýylyny alaýyn-da, hiç öz jemgyýetçilik gurluşyny ýa toplumyny öwrenmeýändigini, analiz etmeýändiginiň, netije çykarmaýandygynyň sebäplerem şuň içinde ýatyr. Ýaňky dom prawleniýe, mysal üçin, Umyda sen Türkiýede ýaşap ýörsüň, dom prawleniýäň bardygyny bilýäň Türkiýede. Ine Şwesiýada ýok, Norwegiýada ýok, Ýewropanyň bir nemesinde-de ýaňky adam ýalak, ynsan ýalak ýaşalýan ýurtlarda dom prawleniýe diýlen zat, ýa türkmen wariantynda bolmasy mümkin däldir. Ýöne bar. Dogan. Halmyrat aga, bu näme üçin bar? Ýagny eýleki sanan zatlarymyzam, ýagny paýok, migrasiýa, pat, potrat, ýene-de ýagny çäre, şoňa meňzeş bir topar nemeler bar-da. Ýagny ýa-da ýagny hukuk goraýjy organ diýip bir organ bar. O organdanam ýaňky hukugy goraljak jemgyýet gorkmalymyşyn. Diýmek, o taýda hukuk bolmaly däl-de. Mundan gorkulýan bolsa. Bu şuňa meňzeş Halmyrat aga bu sanasaň sowaby bar diýen ýalak bu ýaňky biz daş asyryna garşyn ýöräp barýan bir jemgyýet ýalak bir jemgyýet göz öňüme gelýär-de men şu wagt Türkmenistana nemedemde. Bu ykdysady tarapy diýen ýaňky adyny agzan zatlarymyň hemmejesi ýa bir agzap bolansoň şu döwletde ykdysady ykdysadyýet ýok diýip aşagyny şeýdip çyzyp gol çekmeli. Ykdysadyýeti bar jemgyýetlerde bu zatlar bolup bilenok. Sebäbi bu zatlaryň hemmejesi ykdysadyýetiň garşysyna işleýän ýa işlemeli zatlar-da. Bu bir, ondan dom prawleniýe diýip, indi bu nemesini neme edeýin, dom prawleniýe, o öý ýa ýaşaýyş nemäni uprawlýat edýän bir gurama diýip düşünmeli-dä. Ýöne men size bir syr ýalak bir bilgini agtaraýyn. Ýa Türkmenistanda dom prawleniýeler upraw näme diýýär, dolandyrýan ýaşaýyş jaýlarynyň iň azyndan 90 prosenti möwriti geçen jaýlardyr. O jaýlarda ýaşamak tehnik nemesinden gadagandyr, mümkin däldir, howpludyr. Buny siz bilmeýän bolmagyňyz mümkin, ýöne men buny gaty gowy bilýän. Özem iň paýtagtdan başlaň, otuzynjy mikroraýon, dördünji mikroraýon, tä on birinji mikroraýona çenli jaýlar bardy şo taýda. Öň iki, üç, dört, bäş diýibem mikroraýonlar bardy, alty diýip bardy. Şolaryň hemmejesi srogy, ýagny ekspluatasion srogy geçen jaýlardyr. Awarin jaýlar diýilýär-de. O taýda ynsan ýaşatmak gadagan diýeýin. Meň nemämde, düşünjämde gadagan. Bular ýalak jaýlar ähli oblast merkezlerinde bardyr. Mary, Çärjew, Daşoguz, Balkan, Krasnowodsk, Nebitdag, başga-da şäherçelerde-de, ýagny dom prawleniýe bar ýerindäki jaýlar 90-95 prosendi srogyny dolduran jaýlardyr. Ýöne dom prawleniýeleri bar. Näme üçin? Sorag. Bu näme üçindigini elbetde biz bilýäs. Ýagny türkmeni şu nadanlykda, jehaletiň içinde, ýeter-ýetmeziň içinde ýesir ýalak. Üstünden depelenip, basylyp, ýagny ezilip, bir mertebesiz bir sürä öwürmek üçin edilýän nemeldir. Şularyň her birini alaňda netijesi şoňa eltýändir. Sebäbi bolmaly däl zat. Bu zatlar bu türkmeniň birinji meselesi ýalak bolup dur-da. Ýöne bular bir wagt taryha garyşyp gitmeli. 92-nji, 91-nji ýyllarda ýa ýykylmalysy ýykylyp, özelleşdirilmesi hususy eýeçilige geçirilip, ýa şahsy eýeçilige geçirip, bir wagt döwlet nemesinden çykyp gitmeli zatlar. Bu zatlaryň hemmejesiniň plany, programmasy, düzgüni, tertibi, geçiş döwri diýip nemesi bar. O adamlar bular ýalak ýagdaýda ýaşama nemesi bolmaly däldir. Ýöne dom prawleniýe bardyr, olaryň güýji bardyr. Gaty ullakan güýç. Şolar ýalkasa ýaz, gargasa-da gyşdyr. Şo taýda-da giden pul oýnaýandyr. Ýöne bir bir aýlyk otpuska gideňde, yzyňda geleňde öýüň öýüňde başga biri oturyp bilýär. Uslown aýdýan-da. Şo taýdanam kiçijik bir neme gatlak halkyň ganyny emen ýalak şo taýdan pul gazanýan. Özem dürli bahanalar bilen kelläňe gelmejek, o ynsanlyga sygmajak derejede nemeler bardyr. Ne? Dom prawleniýaň nemesi barlaryň sebäbi o türkmeni ýa gaýdyşym ýalak ezik o ýa gurugy ýamzynda o kellesi başak derejede ýaşatmak üçin şu kompleksleriň hemmejesi, potrat, migrasiýa, paýok, ýene-de bir topar nemeler bardyr, çäre, bularyň hemmesi, ýagny KGB-nyň dilinde aýdanda, ullakan aktiwnyý meropriýatiýa diýilýär-de. O toplumy gorky üstüne, ýagny milisiýasy, polisiýasy bilen demedeňde, ýa üstüne-de gorky gelýär-de. O kompleks nemedende bu millet tozup gitmeli. Bu millet tozdum. Ona da ýa bunam utanman, çekinmän näçe nähili ajy bolsa-da boýun almamyz gerek, aýtmamyz gerek, gündeme çykarmamyz gerek. Türkmen bular ýalak ýagdaýda Eýýäm otuz-kyrk ýyl mundan öň bir öwerli zat däl. Türkmeniň soňuna sogan ekilýän nemeleň, ýa mehanizmleň biri. Näme meň aýdyp biljek zatlarym şu, bilmedim. Soň ýadyma düşse üstüni ýetirin Halmyrat aga. Halmyrat aga goşmak isleýän zadyňyz. Ha, aý maňa Sapar aga aýdara kän bir zadam goýmady, ähli zady aýdyp berdi, düşündirip. Ýöne şu taýda şol paýok sözüni düşündirip berdi-de. Paýok sözi ol rus sözi. Olam şol paýok diýmek bir ýaňky belli bir möçberdäki iýmit sanawy bolup dur-da. Ölçegli möçberde. Olam kime berilýär şo paýok? Paýok esasan şo harbylara bellenen hem türmede oturanlara. Esasan türmede oturanlara hemem harbylara bellenen paýok bar. Eti 50 gram bolmaly, meselem gara çöregi 150 gram bolmaly, ýagy 2 gram bolmaly, gandy 2 döwüm bolmaly. Şular ýaly bellenen paýok, şondan köp ýok. Bu ine ýaňky bu ynsanlara bellenen paýok. Ýene-de paýok haýwanlara bellenilýär. Ýöne haýwanat bagyndaky saklanýan ýemelere paýok berilýär. Ýa-da ine aýdaly şu mahal Türkmenistanda Gurbangulyň saklaýan ýemeleri bardy ýaňky ýöriteleşdirilen it it hotelleri diýelim ýa myhmanhanalary diýelim. Ine şo taýda-da her bir ite bellenen paýok bar. Emma Graždan ýaňky ilata beýleki döwletlerde berilýän zada paýok diýip aýdylanakda ol ýaňky sarp edijileriň gaby ýa-da sebedi diýilýärdi. Indi biz ine şu oturan adam her birimiz sarp ediji. Näme bir zatlar iýip bilmeli biz bir aýda ýa ine şoň içinde ir-iýmiş beýleki gök ak kaloriýa ölçemek üçin adamyň saglygy üçin nämele gerek. Rasion. Rasion men şony türkmençeläp aýdyp berýän. Onuň şo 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 önümleň ine ählisi bir bir sebediň içinde, bir ýa bir korzinanyň içinde potrebitelskiý korzina diýip aýdylýar. Ine şol ine eýýäm bir özüni bir döwlet hasap edýän döwletlerde graždan ilatynyň ine almaly ýa iýmeli ýa sarp etmeli zatlarynyň ine hasabaty ýa sanawy bolup dur. A bizde bolsa paýok berilýär. Paýok diýmegem indi indi harba däl biziň halkymyz. Harbylar hem harby däl Sapar aga. O alaja-mulaja goşun bolan bilen o harby boldugy däldi. Diýmek, biziň halkymyz şo türme şertinde saklanansoň, indi şo türemli paýok berilýär diýip aýtsa biz onda ýalňyşmaýarys. Indi Sapar aga aýtdy, dom prawleniýa bardy. Dom prawleniýa hakykatdan hem hemmesi şo edil ýöne pazl bolup bir-birine gabatlaşyp dur Sapar agaň aýdany. Dom prawleniýalar bir ýerde şo şäher ýa şäherçeler bolsa şo ýerlerde bardy. Näme üçin şo dom prawleniýasy döredildi diýlen soraga men biraz başgaçarak düşünjäm bar. Şony şol Staliniň döwründe döredilen ýeme bir gurluş. Şu adamlary total kontrol astynda saklamak üçin kim nirä gymyldady, kim nirä göçdi, kim nirde ýaşaýar, näçe adam bar, bularyň näçesini tutmaly, basmaly göz astynda bizde känide Sapar aga, ýeme şol Staliniň döwründe ýaňky sürgün edilenler ýa-da poseleniýa Poseleniýa, silni. Şolar şol propiskanyň üsti bilen kontrolda saklanylýardy. Onsoň şol şol öý kitaby bar bizde. Ine, şo taýda gelen-geçen hemmejigi ýazgyda durmaly, soň polisiýa, milisiýa geregem bolsa, KGB-ä geregem bolsa, kime geregem bolsa, öňi ýaňky güýç ulanyjylar göni gelip şo kitabyň üsti bilen tapyp bilýärler-de. Ä bärde, ýaňky hukuk döwletlerinde seň öý kitabyňam ýok, hiç zadyňam ýok, ýöne bir adamyň adyna ine jaýmy, hojalykmy, mülkmi, näme alsaň, willamy, Al, indi şoň içinde näçe adam ýaşaýar, ol indi şol öz şo jaýy satyn alan adamyň ýa kärendesine alan adamyň hak-hukugy bolup dur. Ýöne bir zat bar, her bir adama bellenen metr sany bar, dört metrden, alty metrden, şondan köp bolmaly däl ýaşaýjyň sany. Ýöne kim ýaşaýar oň içinde, hiç kim senden bilen işi ýok. Bizde şo Ýaňky Stalin döwründe goýlan şu düzgüni Nyýazowyň döwründe has-da güýçlendirdiler. Indi Gurbangulyň döwründe Nyýazow bilen Gurbangulyň döwründe muny ýene-de bir para alyşyň emesine, çeşmesine öwürdiler. Şu dom prawleniýadan biri çagyrsa ýa biri gelse, hawa, seň el ýaşap oturan tünegiňi eliňden ýa almaly şolar, ýa-da senden para almaly. Ikiden biri. Başgaça gelip sen sag-aman otyňmy, seň ýaşap oturan jaýyňy biz giňeltmek üçin, kömek etmek üçin geldik diýip ýeke gezek MDOM prawleniýa işgärler ýaşaýjyň gapysyny tyrkylladan ýerini men-ä göremok, Badyram öýdemok. Indi gysgaça jogap bersem şeýleräk, Umyda kardeşim. Neme, neme Umyda men ýene-de biraz neme goşaýyn. Ýa ýeke dom prawleniýede däl, ýa adyny agzalan nemeler bar-da. Sapara sorag berjekmi oňa görä hazir? Şonuň şunda. Sorag berersiň, soragyňy Bolýar. Edil edip alar. Jogabam berer, oň nemesi ýok. Ýa kanunlarda, döwletler nemesinde esasy konstitusiýalarynda ýa halkyň roly kesgitlenýär-de. Ýurduň ýeke-täk eýesi halkdyr diýlip geçýär-de. Esasy kanunlar hemme döwletleriňkem şeýleräkmikä diýýän. Ýurduň eýesi halk bolmaly-da. Ýaňky nemeler domprawleniýadan başlap potrotyna çenli, paýogyna çenli halkyň ýurduň eýesi däldiginiň göz-görtele subutnamasy. Halkyň egemenligi düýbünden ýok. Halkyň hiç zady ýok. Öýem ýok-da. Dom prawleniýalaň nemesi, seň öýüň eýesi şolar. Ýa şeýle nemedende. Sen eýesi bolmaly-da, sen ýurduň eýesi. Öýüň hem eýesi bolup bileňok-da. Topragyň hem eýesi bolup bileňok, sebäbi topragy saňa potrata berýärler, arenda diýen. Sen hiç zadyň eýesi däl. Seň egemenligiň, ýagny eýeçiligiň watana nemäň, watan seňki däl. Oň ýerem seňki däl, öýem, jaýam, hiç zat seňki däl. Oň bir gapdalynda oň prawleniýe bar, beýleki gapdalynda saňa ýagny daýhan birleşigi ýa näme birleşigi diýip saňa ýeri potrata berýändir. Ýeriň eýesi kimdigi döwletiňki diýilýär, ol döwlet halkyňky bolmaly. Indi şo taýda şo zatlaryň nemesini ýitiripdirler-de. Ýa şo zatlaryň barlygynyň düýp sebäbi şol. Ýagny halkyň halk döwletiň eýesi däl. O eýesi kim diýlen soragy biz orta alyp, o eýesiniň Türkmenistan diýlen döwletiň eýesiniň kimdigini biz şony kesgitlemeli bolýarys. Bu hiç. Şunu goşaýyn diýdim neme. Sag boluň Sapar aga. Ýaşulular indi ikiňiziň aýdyş bu aýdyp berenleriňizden ugur alsak, Türkmenistanda tehnologiýa örän yzda galan dep çykýar. Ýani tehnologiýa hiç ýok dep çykýar. Şimdi bärde ine mysal alsak, men Türkiýede ine sizem ikiňizem ösen döwletlerde ýaşaýaňyz, tehnologiýanyň ösen ýerinde. Menem ine Türkiýede banklara gidýän, banklara giden wagtymyz bir aparat durýar, aparat oçur almak üçin. Kimlik nomeryňy girýäň, kagyz berýär, ýagny kagyz çykaryp berýär, şundan oçura durýaň. Bizde nähili, meselem, ZAGS-a, ZAGS-yň binasyna barsaň, işiň bir dokument oňartyrmak üçin ýa migrasiýa, ýa dom prawleniýa, şuň ýaly edaralara baran wagtyň oçur durýar. Žiwoý oçur, soňam kagyza ýazyp alýarlar. Şu ine şu tehnologiýanyň hiç ýoklugy, şu häzirine 21-nji asyrda şuň ýaly bir sorag çykýar, 21-nji asyrda dünýä boýunça tehnologiýa örän çalt ösýär. Biz bularyň yzyna ýetip bilerismi? Nähili we haçan ýetip bileris? Sorag. Neme Türkmenistany Meni Türkmenistanyň içine salsaňyz derrew üýtgederin. Şony aýdyp bereýin. Ösüş yzyna ýetmek mümkin. Nädip üýtgedersiň diýip sorag berseň, ilki bilen şu ýaňky potrot, migrasiýa, paýok, näme diýip şolaryň eýeleri bardyr. Şolary üýşürip ýakar. Ýaňky gowy edip ojar oduna, bulary ýaňky dünýä inmedik ýalak Ondan ýa sen diýen ýa oçur nemeler bar. O ýa tehnologiýa däl, o nemäň bir ýa bu neýem bu durmuşyň bir kiçijek bir parçasy ýaly. Şwesiýada nirede Apteginden tut nemesine çenli şol nalak neme bardyr. Bir ýerde iki adam, üç adam oçur bolýan bolsa, o laboratoriýa baraňda-da, dogtora baraňda niräk barsaň, şo ýaňky nemeler bahasam bir iki köpükdir. Ol lokan gymmat zadam däl. Adamlar ýöne ony guramaçylygyny etmeli-de. Ony ýasamasam kyn däl, oň neme edilmesem, o ýöne bir düzgün biz ýaňky dom prawleniýamyz bolany üçin bu zatlar bolanok-da. Ondan bir zady dogry düşünmeli. Bir jahil bir topary döwletiň başyna getirip, siz tehnologiýa barada ýa-da başga bir zat barada gürrüň etmäge hiç hili mümkinçiligiňiz ortadan galkýar. Sebäbi döwlet bir bir goşawuç diýeýin-de, jahylyň eline geçipdir. O jahylyň aňyrsynda türkmen barmy, türkmenden başga-da nemeler barmy, o zatlar kän bir önemli däl, ýöne Türkmenistan Ýagny türkmeniň eline däl. Biriniň eline geçipdir. Bir toparyň eline geçen. Bu zatlaryň nemesi şondan. Tehnologiýaňam ösmeýär, öňki baryňam gitmeli. Ýagny 91-nji ýyldaky tehnologiýa şu wagt Türkmenistanda ýokdur. Bular ters tarapa alyp gitmeli. Ine uly näme gurdular, aeroport gurdular, täze aeroport. Şunda şuň ýaly apparatlar goýdy. Pasport dannylaryňy ýazýaň, hemme bilgileriňi ýazýaň, şunda apparatdan geçmeli. Şu apparatdan geçen soňam ýene o okoşkada oturyp migrasiýalar barlaýarlar. Tek-tek hemme zady dannylaryňy barlaýarlar. Şu apparatdan geçen soň bu okoşka gelmeye gerek barmy? Nämä gerek şu? Mesela ine bizlerem ýurt daşyna çykyp gördük, Türkiýä geles, şu apparatdan geçen soň sadece näme oturýar? Bilet kesýän, soňam departament oturýar. Başga hiç bir aňyrda jikme-jik detaýlary soramaýarlar. Ýöne bizde häzir okuwçylar mesela gelýärler. Okuwçylara kagyz dokument oňartyrmak üçin näçem bir kapyýa girýärler. Şu dom prawleniýadan hem näçem bir kagyz alýarlar. Ýöne şu aeroporta gelen soň, şu okoşkaya gelen soň migrasiýanyň hiç birini barlamaýarlar. Görmeýärlerem. Özümde bolan waka ine bir tanyş oglan geldi, okuwçy, student. Näçem bir kagyz dogurlan, bir papka kagyz dogurlaýan oňara. Şularyň hiç birinem-de açyp gören ýok migrasiýada diýýär. Şu zatlara gerek barmy şu aeroportyň ine şu aparat duran bolsa şu okoşka näme gerek bar oturanlara migrasiýa işgärlerine näme işi bar olaryň. Näme Umyda ne men kän syýahat edýände men özüm başga döwletden uçýan Norwegiýadan uçýan köplenç men Norwegiýanyň watandaşym da hiç zadam däl. Men tä samolýoda münýänçäm diňe ýaňky neme kontrol bar, security kontrol ýaňky bagažyň barlaýan nemeler bar da, ol dünýäniň hemme ýerinde giripdirler. Bir ýerde dokument barlaýan ýeri ýok. Ýa samolýoda münjek bolaňda elbetde nemäňi berýär. Onda-da bildigiň gapdal bilen men şoför prawamam geçýär-de. Onda gelýäň başga ýurda barýaň-da. Arkaýyn çykýaň. Kim garşylaýan bolsa garşylaýar, bolmasa taksa münýäň, awtobusa münýäň, maşyna münýäň, gidýäň. Hiç ýerde, hiç ýerde bu zatlaryň hiç biri gerek zat däl. Hawa. Buny näme üçin edýärler? Men ýaňam aýtdym. Türkmeni ezik nemesinden çykarmazlyk üçin edilýär. Hawa, siz hiç wagt, ýagny özüňizi ynsan ýalak duýmamazlygyňyz üçin, siz ynsan däl diýlen nemäni siziň aň altyna, ýagny beýniň içine şony oturtmak üçin. Onam kim oturdýar? O iki sany haýwan oturdýar. Ýagny nemäň nemesinde sen pasportyňy zadyň barlaýan adam bar-da. Şolar ýagny gezip ýören haýwandan hiç hili tapawutly neme bolmaly däl-de. Onnoňam şu dokumentleri gerekdigini, şoň spisegini edýän, şony talap edýän olara dubl haýwan. Haýwanyňam haýwany. Bu zatlar diňe ynsany kemsitmek üçin, mertebesini peseltmek üçin ynsany ynsan ýerine goýmazlyk nemesini ýagny öňe sürlende edilýän zatlar. Bu zatlaryň hiç kime ne çörek berýär, ne netijesi bar. Adamlaryň ýaňky içki duýgusyny basgylamadan başga hiç zat berýän zady ýok. Bermesi mümkin hem däl. Ine, men şu jahalet demesini oýnamany aýdamok. Döwletiň başynda Jahiller oturarda siz adam ýalak ýaşap bilmeýäňiz. Sizi ýaşatmaýarlar. Şol Türkmenistandan adamlar gaçan gutular, duran tutular ýagdaýa geldi-de. Ýene-de 500 ýyldan puly, baýlygy bar adamam ýaşap bilmeýär. Ýaşap bilmesi mümkin däldir. Bu haýwanlaň etjek zadynyň bular näme edýänlerinem bilenoklar-da, biljegem bolanok. Bir gün bilen ýaşap ýören hakyky haýwan. Ýaňky kanun çykarypdyrlar-da, prezidente sögmeli däl ýa näme etmeli däl diýip. Sen prezidentiň döwlet wezipesidigini bilýän. Eger-de şo prezident, ministrler hem döwlet wezipesinde, öz ministrlerini ýa-da beýleki işgärlerini halkyň öňünde kemsitmeýän ýagdaýynda bizem ýagny prezidente hormat goýmak nemesini bilýäs, goýardyk. Ýöne ol ministrleri işe alýanam özi. Olary ýagny halkyň öňünde kemsidýän, mertebesini depelýänem özi. Ondan kowan bolýar. Ol gitmeli däl, ministr gitmeli däl. Ministr gidende, ýagny kabinet ministrligi durşy bilen gitmeli, özem gitmeli. Sebäbi ony Halmyrat aga goýanok o wagt. Hä? Halmyrat aga sen bir ministr bellediňmi ömrüňde? Ýok. Ýok, özi alýar. Alanda nirä seret? Şol erbet bolsa senem erbet. Şo ýalňyşan bolsa sen ýalňyşdyň. Şu zatlary ýagny türkmen jemgyýeti, jemgyýeti, toplumy gündeme çykaranok-da. Sebäbi ýagny problemalary gürläp, gündeme çykaryp, şeýdip çözüp bolýandyr. O ýagny gündeme çykmadyk problema problema däldir ýa-da problema ýok manysyny berýändir. Bularam üýşýär ýyllaň nemesi bilen. Onuň bu ýaňky kimdiginem bileňzok. Ýa siziň prezident diýip ýören zadyňyz. O çöňňäňem çöňňesi, o döwlet däl, towuk ete gyzynyr ýalak adam däl. Kabineti bilen şonda ala. Sapar aga prezident demegiň nämeligini bilýärmi özleri? Ýagny prezident demek näme wezipesi? Şulary şuny soramaly şulardan. Bilende bilende bilmände bir ýaňky döwlet diýlen zat giden soragly, jogapkärçilikli bir deme, bir mehanizma. Nädip işlemelidigini bilmeýän adam o taýda oturmaly däldi. Siz sesiňizi çykarmasaňyz, siziň günüňiz gitdigiçe erbet bolmalydyr. Men şu wagt Türkmenistan ýaşar ýalak ýurt däl. Içere suwuňyzam ýok, ýeriňizem tozap ýatyr, çöregiňizem ýok, işiňizem ýok. Garaz, ýok, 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 ýene-de ýok. Bu soňy niräk barjak? Adamlar ýurdy terk edýär. Mejbur. Ne aýdyp biljek zatlar şular men şu mesele boýunça. Halmyrat aga barmy goşmak isleýäniňiz? Hawa, gysgaça goşaýyn. Ýeme şu oçur sözi orslaryň oçeret sözünden gelýärdi. Oçeret diýmegem nobat. Nobat, elbetde, her bir döwletde bar, ýöne tertipleşdirilen nobat bar, ýa haosa öwrülen nobat bar. Bizdäki nobatlar haosa öwrülen, ýörite döwlet, hökümet tarapyndan ýola goýlan haos şol. Adamlar bir-biriniň mertebesini peseltmeli, bir-biriniň depesinden üstaşyr baryp şol binobat baryp şol beriljek paýogy garbap almaly, bir-birini urmaly, ýençmeli, sögüşmeli garaz. Iň bir ýeme pes häsiýetlerini, kümsükligini, içigaraçylygyny şol nobatlarda açyp görkezmeli. Şonam hökümet ýörite gurnaýar. Ýogsam şol o nobatlara gözegçilik edip oturan ýörite hökümediň ýa-da güýç ulanyjylaryň graždan eşikli işgärleri bar. E näme üçin şolar adamlar tertibe goýanok? Yzly-yzyna duruň, howlukmaň her biriňiz nobatyňyz gelende alarsyňyz. Ýok. Näme gören aklym bular ine Ýewropada ha islendik sen dükana bar aptega bar ýaňky Sapar agaň aýdyşy ýaly öňde dur ýeme knopkany basýaň eliňe ine kagyz gelýä ýazylgy dur 23 üçünji nobatmy ýa üçünji nobatmy aňyrda çyra ýanýa bol baryp şo kassadan ýa bir ýerden ine öz nobatyňy alýaň onsoňam bu döwletlerde şular ýaly ýazylmadyk kanun bar şu eliňi uzadaňda öňdäki duran adama ýetmeli däl Ol seň şahsy giňişligiň diýip hasap edildi. Biziňki ýaly dykynyşyp, bir-biri bilen ýakalaşyp, gara dere batyp, hawa, ine, gargynyşyp oturan milletler ýok bärde. Şol. Nobat Türkmenistanda ynsan ömesiniň mertebesiniň ýere dykylmagynyň ýa pese düşürilmeginiň ine görnüşleriniň biri bolup dur. Hiç haçan şu adamyň başy, huşy nobatdan ol nobata şu şu günküsini tapsa ertirki iýerligi gaýgy bolsun diýen şertde ýaşadansoň bular ine Türkmenistanyň halkynyň o ýerasty ýerüsti baýlygy meňkidirem öýdenok. Pikir etmäge mümkinçiligi ýok, sebäp garny aç, çagalaryny eklemeli. Şoň günäkäriniň hem özünden gelip çykýanyny halk düşünenok. Sebäp öz hak-hukugyny gorap bilmeýän halk hakykatdan hem guldur. Ol goşa dyrnak içindäki däl, hakyky gul. Ol 21-nji asyrda elini zynjyrly gul ýok elbetde. Ine, ine, gulçulygyň iň uly formasy şu mal Türkmenistanda. Indi näme üçin indi şol serediň nobaty nämä getirdiler? Indi ýaka tutsaňyzam, gülseňizem, şuny daşary ýurtlara aýtsaňyzam hiç kim ynanmaýar. Türkmenistanda Sapar aga Orsýetiň ýaňky eme ilçihanasy bar. Şoňa ýaňky baryp wiza düzedip Orsýete gidip işlejekmi ýa Orsýetiň üsti bilen gidip Ukrainada ýaňky urşa girmelimi? Şol adamlaryň nobatyny nobata goýmak üçin 650 dollar talap edýärler. Diňe nobata durmak üçin. Ine, türkmeniň gelip ýeten derejesi. Bu näme sizde üýşüp ýatan weşeň-weşeň pul barmy, beýtdirip ýöne görene pişme seçen ýaly edip paýlap otyrsyňyz? Hä? Watandaşlar, ýurtdaşlar. Onnoň şo töleýän pullaňyz dälmi? Şu günki şol diktatorlary saklaýanam, ekleýänem, şolaryň egni pagollysyny, elleri dürrelisinem siz özüňiz para berip saklap otyrsyňyz. Şu bizi uruň, ýenjiň, kemsidiň, mertebämizi aşak düşüriň diýip. Ýalan bolsa-da aýdyň, näme üçin töleýäňiz şoňa? Ol gün men saýtyň adyny aýdyp oturman, bir döwür şo saýtda menem agzadym. Şo saýty ýöredip oturan aýal aýdýar, men diýýär, oglum çykarmak üçin Orsýede diýýär, Türkiýä diýýär, Orsýediň üsti bilen näçe müň dollar pul töledim diýýär. Özem ynsan hukuklaryny goramak barada alada edýän saýtyň ine alyp baryjysy. Sen para berseň şo zatlara düşünmeýän adam näme üçin onda bermeli däl ýa näme üçin berýär? Sen onuň mertebesini goraňa. Sen şo para berip şo hökümediň ýaşamagyny ýa ömrüni uzaldýaň. E näme üçin şol daýza gelip şol hukuk goraýjymy ýa ýaňky şu işleri alyp baryjylara ýardam edip ýöne şolara bäş şaýsyny berenok? Ýa wepat bolup oturan, kesel bolup ýatan watandaşlarymyz bar. Näme üçin olara kömek edenakdy, şo ýygnan puluny özi diş-dyrnak edip ýygnan, şo aňyrky hökümediň holtumyna oklaýar. Ine, biziň ine şol nobat meselesinde halkymyzyň ine şu derejede mertebesiniň ýere sokulýanyny size subutnama şol. Neme, Halmyrat, ýaňky aýdylan meseläni Türkmenistanda birki sapar telewizorda ony peredaça edip, ine şeýdilýär, ýa şeýdilmese nähilek bolýar. O düzgün bol bir adam ýalak bolmak üçin şular ýalak dem edilse gowy bolýar diýip telewizorda birki sapar görkezse şu mesele ähli Türkmenistanda çözülip gidýär. Bir aýyň içinde. Bir aýam gerek däl. Şol, ýok, soň adamlar edýärler. Ne, zatlary näme üçin edenok? O zatlary etmeli ýüzlerçe döwlet gurluşlary bar. Ýa bu mejlisi bar, halk maslahaty bar, bu profsoýuzy bar, bu bu kabinet ministri bar, ministrlikleri bar. Häkim bar, nemesi bar. Şolaň haýsy biri şu soragy ýa galdyranda mesele çözülip gidýär. Žurnalisti bar, radio komiteti bar, ýazyjylary bar, göri bar, läheri bar, bir topar nemeler bar. Elementar ýa mesele çözüljek bolanda nädip çözülýär? Uly mesele-de şonda alakdyr, kiçjikge meseleler hem şonda alakdyr. Bunu kiçjikge diýip geçibermeli däldir. Ýa bu medeniýetiň bir nemesidir. Ýa özem ynsanlygyň bir döwrebap demeleri, talaplary. Ýa Türkmenistanda o bir topar samsyk ýuwan demeleri 24 sagat gögerýärler. Ýa-da halk watan näme diýip watan watan satan programmany durşuna ýalandan neme diýerler. Şoň ýerine ne bir e, Kiçijek bir meseläni alyp gozgasalar, şo mesele çözülýär. Halmyrat sesiň ýapyldy. Sapar aga, bizler ýaňa şu tehnologiýa hakynda gürrüň we meseläni orta goýduk-da, şu 21-nji asyr bu dünýä boýunça de tehnologiýa örän çalt ösýär dedik. Indi hazir ýaňa mejlis dep belläp geçdiňiz. Meniň öz düşünjem boýunça şu mejlisde oturan ýaşulular bar. Siz kötü pampersli diýeňiz her saparynda. Şular bizleriň e, çagalarymyzyň, bizleriň geljeklerimiz üçin karar alyp oturany üçin şu e, tehnologiýanyň ösmeginiň hem sebäbi şu, internetiň ýoklugynyň hem sebäbi şu dep bilýän men. Internet bolman ýerde tehnologiýa hiç wagt ösmeýär. Diýme, umyda sen bular karar alýar diýseň, ýalňyş bor. Bular hiç hili kararam alanok. Karara alynan kararlara el kaldyrýarlar. Alynan kararlara el kaldyrýarlar. Bilmeden. Beý diýseň bor, el galdyrýarlar, şu el galdyrýan nemeler. Ýöne o taýdan pikir çykmaly. Ýagny problema orta çykmaly, çykarylmaly. Döwletiň gelejegi, şu güni barada gürrüň edilmeli ýerler şo taýlar. Ony ýaňky Halmyrat aga bilen Sapar aga ýa-da umyt etmeli däl buny. Şol gurluşlar etmeli. Döwletiň içinde müňlerçe, müňlerçe entäk sepi açylmadyk problemalar bar-da. Oň gürrüňini kim etmeli? Kim etjek? Ondan bu zatlar kökünden neme edilýär-de. Ne ýokary okuw jaýlary barada biz kän üstünde durýarys-da. Ine ogryň iň uly şolardyr. Şarlatan, bilim bermän, ýaňky halkyň puluny alýarlar-da. Özem bilim berenoklar. Bermeýänlerinem bilýärler. O indi näme üçin edýärler buny? Ine men size ýene-de bir syr açaýyn. Jahil bir jemgyýet o kanun nemesinde ýaşap bilýän däldir. Ýa kanuny ulanyp bilýän däldir. Ne Türkmenistany şu ýagdaýa getirmek üçin ýa ýokary okuw jaýlary, orta mekdepler, başlangyç mekdepler şolaň roly şeýle bir ullakandyr. Ýaňky şolar ýa dowzahyň odunda ýananda-da günälerini üstüni ýapyp bilmeýärler-de. Sebäbi ine kanun diýýärler-de. Kanun gowy kanunlar ýazylybam bilner, kabul hem edilip bilner. Ýöne jahil jemgyýet şony ulanyp bilmeýär. Muny kim ulanar? O 1%, ýarym prosent biz hukugyňyzy goraýas diýen adamlar ulanar, özem halkyň garşysyna ulanýandyr. O Türkmenistanda şu gün kanun halkyň garşysyna ulanýandyr. Ine, ýa sen aeroporty mysal getirdiň-de. Şu taýda kanun işlemeli, ýöne halkyň garşysyna işleýär. Gowy, gowy nämeni belläp geçdiňiz. Kanun Prawleniýe diýýäňsiňiz. O taýda dom prawleniýe kanun boýunça beýle işlemeli däl-de, ýöne halkyň garşysyna işleýär. Onda kanun ýok ýerde kanun goraýjy organ diýip olar nähili o taýda işläp bilýärler? O kanunyň işlemeýändigini ilki bilen bilmeli. Adamlar sen men däl, şolar. O kanun işlemeýär. Işlemese mümkin däl. Ony hemmejesi gaty gowy bilýärler. Ýa uniwersitetde ýuridik fakulteti okaýan ýa sapak ders berýän mugallymlar bardyr. Şolar Türkmenistanda kanunyň K harpynyň işläp bilmejegini bilýärler, ýöne ýüz müňläp dollarly pul alyp diplom berýärler. O 5 ýyl ýa ýaş netli nemäň 5 ýylyny ogurlaýarlar. Boşa. O ýaşlygyň iň bir ýa önemli döwrüni boşa harjaýarlar-da. Özem o taýdan çykan el diplomly bilgisiz ol ýaňky galstukly jahil ol ýöne jahildenem erbet bolup çykýar-da. Biziň ýagdaýymyz gaty kyn. Bu içine girdigiňçe nemeler orta çykýandyr. Bunam türkmen buň içine girmelidir. Daşyndan seredip bu zatlar düzedip bolýan däldir. Biziň türkmende bir gaty erbet tendensiýa diýeýinmi ýa-da bozulma diýeýinmi, ýaňky gurman, hiç zadyna gatyşman bu döwletiň hözirini görjek bolýarlar-da. Görýän bar, bäşdir, üçdür, wagty nemesi gelýänçä, möwriti dolýança o-da. Ýöne altyapysyny ýa gara işi biri etmeli. Döwleti gurmaly, dogry gurmaly. Bu zatlar bilen hiç kimiň nemesi aladasam ýok. Ol ýa özleri Bu dünýeden giderler, bulaň yzynda galýan çagalary, agtyklary, çowluklary bolmaly-da. Olar barada pikir edýän adamam ýok. Bu-da bir geň zat. Näme, biziň ynsan bolup bilşimiziň nemesi şolar ýaly ýüz gyzardyjy. Bu türkmeniň ähli gatlagyna degişli zatlar. Siz özüňiz-ä özüňiz welin, siz ýagny agtyklaryňyzyň, çowluklygyň gelejegini ogurlaýaňyz, depeleýäňiz, ýok edýäňiz. Haýsyny aýdaňda-da ýalňyş bolup duranok. Ýöne giý, rahat türkmen. Halmyrat, men-ä geň görýän gaty. Adamlar gaty, gaty rahat. Sapar aga, ýaňy şu ýerde belläp geçdiňiz, kanun halka garşy näme edilýär, ýazylýar diýip. Şu ýerde indi şunuň subuty bar, ine Konstitusiýanyň 40-njy maddasynda döwlet ýaşlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň amala aşyrylmagy üçin şertleri döredýär we olaryň hemmetaraplaýyn ösüşine ýardam edýär diýýär. Ýardam edýän bolsa nirde internet? Bu çagalar bu çagalarymyz nähili ösüş össün? Internetsiz. Ha, bunu Halmyrat aga bilýän bolmasa men bilemok neme. Umyda. Mikrofon. Kanunda ýazylan şuň ýaly. Kanun ýok diýeňiz. Ýene-de ýazylan şu. Mikrofonyň ýapyk Halmyrat. Bagyşlaň, bagyşlaň, men mikrofony ýapypdyryn. Men bilýän näme etmelisini, ýöne olar şol ýaz, öz ýazan zatlaryny özleri berjaý edenaklar-da. Bu Türkmenistanyň Konstitusiýasy döwletiň içi üçin ýa-da döwletiň milleti, halky üçin ýazylan zat däl. Ol daşary dünýä üçin ýazylan zat. Hawa, şol beýleki döwletlere ine şolaryň gözüni baglamak üçin ine biz ine demokratik döwlet, demokratik partiýa, demokratik gurluş bizde bar, ine ýaşlarymyz barada alada edýäs, garrylarymyzy gorap saklaýas, çagalygy goraýas, näme edýäs. Şu ýalan gürrüň hemmejigi. Hiç zat ýok. Halkam şo ýalana ynanýar. Onsoň halk ynanýan bolsa beýleki döwletler näme etsin? Agyryňa çydasaň müň ýaşa diýýär. Bize ine aýdylýan zady şo. Halk çözmese biz edibiljek kömegimiz ýok diýýär. Hany, ine diri mysal bize, hemmämize. Hany ukrain halky öz territoriýasy, öz topragy, öz watany üçin gan döküp, jan berip ine söweşip ýör. Şonuň üçin oňa bütin dünýä kömek edýär. Ukrainler diýenok, geliň bize ine serhedimizi gorap beriň ýa topragymyzy alyp beriň diýip. Özleri öz janyny orta goýýar. E näme üçin türkmen oka bolanak, näme üçin türkmen söweşe bolanak, näme üçin türkmen öz hak-hukugyna bolanak? Birleri edip bermeli. Hawa. O eme ine obrazlaýyn aýtsak, üç-dört sany adamy diýip aýdaýly ýa bir topary hökümediň üstüne küşgürýär. Onsoň hökümet şular bilen nähili dalaşarka, nähili uruşarka diýip, hokgarada oturyp ine keýp edip seredýär. Şularyň haýsy biri ýeňse, ondan halk şoň tarapynda. Ondan şo halk boldugymy? 21-nji asyrda beýdip ýaşalmaýar. Hana şony ine ukrain halkynyň Orsýet bilen ine edip oturan urşuny subut edip dur. Türkmenistan kim Ukrainaň garşysyna? O alyja mulaja goşun bilen ol aňyrdan owgan tarapyndan ine bir müň sany adam gelse hemmejik elini galdyryp oturjak adam. Bu taýda watan goramaly diýen düşünje ýok halkda. Mertebe ýok halkda. Öz gelejegi hakda pikir ýok halkda. Bir bir emme bir mankurt bolan ýaly halkymyz bar. Şol Çingiz Aýtmatowyň şol Mankurt diýip ýazan kitaby bar Sapar aga. Şol hakyky ine. Ine biziň ýemämizde, türkmen durmuşymyzda bar. Şo tomsuň jöwzasynda çagalary çykaryp, aý ine prezident geljekmiş diýip tä essaýylyp ýykylýança Birnäçe sagatlap ala daňdandan aç çagalary ýa ululary, studentler şeýdip ýol ugrunda saklap, şularyň barja mertebesinem ýere sokýarlar. Siz hiç kim, şo ösüp oturan bagça-da ýok, şoň aşagyna suw berilýär ýa suw tutulýar. Size şo bir owurt suwam ýok diýen. Ine şeýdip halkymyzy ýere sokdular. Halkam şoňa razy. Bu nähili beýle boldy? Hä, han-han halkyň ömesi, gujur-gaýraty, ol ata-babalarymyz ol kitaplarda ýazylan. Ýog-a hiç birisi. Emma birek-birege gabat, eme gezek gelende bular ganym duşman. O näme üçin ol dört adamyň damagyny çalyp bilýän haramzada baryp şol eme özüne azar ýa berýän ýa hökümediň egni pagorly pagonsyzynyň damagyny çalyp bilenak? Hä? Ine sorag bize. Ine türkmeniň kümsükligi nirden gelip çykýar? Ýogsam elinde pyçak tutmaga ýaltanýan adam däldigi görnüp dur-a şol. Ýöne pyçagy özünden ejiziň garşysyna ullanýar. Ine biz şuň ýaly halk. Özünden ökde ýa özi bilen bilegi deň bilen uruşmaga golaýyna-da baranok. Kölegesinden tisginip gaçyp ýör. Ine. Halmyrat aga, bular nirden tip adamlary üýşürýärler? Indi men bularyň atlarynam aýtjak bolýan, Umyda hanym bolansoň neme edip bilemok-da. Sapar aga, men aýdaýyn ony. Häzir ine ýagşy belläp geçdiňiz, Halmyrat aga. Men bu şu ýaňy Sapar agam belledi, toplum diýä. Men bu millete millet demeýän. Bunlar milletligini kaýbedipdiler. Ben bulara toplum diýän. Näme üçin? Geçen e, Kemineniň bir gepleşiginde aýdyp geçeni bar şu e, Kitaýlar diýe e, näme semiçka çakýar diýe şunuň e, musurlyny toplaýar diýe. Men zenan maşgala bolup ben utanjymdan agladym. Şu Kemineniň aýdan geplerinden. Ben agladym, namys etdim. Bularyň hiç bir mertebesi ýokmy? Toplum diýen bunlar milletligini kaýbedipdi bular. Millet demek ýa millet demek zyýan bolýa bunlara. Bu başyna bu tip adamlary nädip o ýa bir ýerik üýşürip bolýa. Halmyrat bular ýaly ibne ýokdy bizde öň. Men bagyşla ony. O bulary nirden tapýarlar? Men şoňa haýran. Bu soragy Wiktor Hramowa bermeli nirden tapýan? Seleksiýa edip tapýarlar. Şu beterinden beterini, erbedinden erbedini. Ine şonuň üçin şol. Gurbanguly özünden akyllyny ýa özi ýalyny getirip ýanyna oturtmaz. Hiç bolman birde bolmasa onda bir gezek maslahat berer. Ýok. Özlerem şolar ýalak ýa bir uşerbny adamlar bolmaly-la. Şu men şu telewizorda şu ministrlerine zadyna heýkerşini ýa-da şolara salam berdişini zadyna seredip ýa şu özi şonalak bolmaly. Öň bir Nyýazowa şeýledi. Ol ýa-ki öň çagalygyny adam ýalak ýaşamadyk nemelerde şeýleräk bolýan eken. O gaty erbet adam. Ha Gurbangulam oň elini ogşap gezende Nyýazowyň. Ol diňe bize görkezýäni elini ogşan, başga niresini ogşanyny biz göremzok ekranyň aňyrsynda. Ýok, bu şondan lezzet alýan bolmaly özleri, başga bu bir bir halka görkezer ýalak zady ýok-da. Ýok, Sapar aga, uly eşekden kiçi eşek bok iýmäni öwrener diýerdi. Serediň indi, bolýa, bula çepoçka zynjyrlaýyn aýdýar. Gurbanguly şular hemmejiginiň öňünde dur, bularyň iki satanynyň arasyna salam berýärler. Soňra gidip, ol seň dostuňmy, Atyşgir, Ereşit Meredow. Ol şo öz ministrliginde otyr. Gije gylla ýarymam, biremi, ikä çenlimi, Allam bilsin näme işli. Arak içýän, keýp çekýän, ýa başga iş bilen meşgullanýan. Şo gidýänçä daže şol ýemäň bir şol içeri daşary işler ministrliginiň tam süpürjisem öýüne gitmäge haky ýok. Hemmejik öz kabinetinde oturmaly. Tä şo Reşit çykyp gidýänçä. Bu nämäň düzgüni? Sekiz sagat iş bolmaly dälmi döwletde? Ine şeýdip bir-birini kemsidýärler. Onda oň aşagyndakylar köçä çyksa, ine ol ýaňky bir gaýyşnyklaryň depesinde şänik döwýär. Gaýyşnyklar hem gelip ine halkyň depesinde şänik döwýär. Biçäre halk ondan şänik döwer adam galanakdy. El aşagyny diňe öz çagasy. Ýöne şänik döwüp ýören bolupdyrlar hemmejesi. Hawa. Hawa-da mertebeňizi siz birine izin bermeseňiz hiç kim siziň mertebeňizi düşürmäge haky ýok. Soňam öz öz ýurtuňda özüň ikinji sort adam bolup biriniň başga döwletden gelen biriniň ýagny öňünde hyzmat etmek o ýagny nasıl bir nähili bir insan dep aýdylýar men ony bilmeýän. Öz mertebelerini özleri düşürip goýan bu halk. Ýok, ikinji sort däl sen entek bunu beýige galdyrýaň. Ikinji sort şol. Dördünji nestandart diýilýär ýaňky. Dördüm däl, nestandart neme bar? Sort bardyr. Iň soňunda näme sort? Standarda girmeýän dördünjiden soňky bäşinji bolýar-da. Nähili uýalmadan, utanmadan ýaşaýarlar bu döwletde soň bu topraklarda. Men hiç düşünmän zenan maşgala bolup men utandym. Hasam beter şu pully pul gazanýan iş adamlary diýip neme diýen nemelerimiz bar. Ýani şolar näme pi namysyň iň nemesi originaly. Näme şol 5 manat gazanmak üçin halkyň bolup ýören nemelerine görüp ýörler. O telewizora çykyp o aýdym aýdyp ýörenem bar. Gül ýalak dur asmanymyz bar diýip gygyryp ýörenlerem bar. Almyrat men daşyndan seredip o gynanýas. Namys edýäs de, namys edýäs. Men namys edýän. Sapar aga, iş adamsy diýlende men şulary biraz kategoriýa bölesim gelýärdi. A bulaň kategoriýasy galmady Halmyrat aga, bulaň barysyny ýöne traktor bilen süräýmeli bolupdyr bulaň kategoriýasy. Ilçilikdir iki-ýekesi bardyr Sapar aga, göremseň bilemseň aýdýan. Ýeme görýäňmi şu Siziň ýa biziň şol togsanjy ýyllardaky adamlaň şol gapdalyny işläp ýa şolary görüp, şolardan görelde alyp ýa şolar ýaly iş edip ýa ýarym şol şu terzde işlän adamlaň ýa şol döwür ýaňky tüjarlyk işi bilenmi biznes diýelimi näme şo bilen meşgullanlaň hemmejigi diýen ýaly ýurdy terk etmäge mejbur boldy. Ýa Nyýazowa işlemeli boldy ýa-da ýurdy terk etmeli boldy. Ine, olaň ähli emlägini mana KGB ýa MHM elinden aldy. Ol adamlaň ine käbiri Ýewropada, başga döwletlerde indi şol täzeden özlerine tüjaret açyp, aýak üstüne galyp ýörenlerem bar, ýöne olar öz halkyna, watanyna kömek edeýin ýa gol uzadaýyn diýip, ol olunky seň aýdyşyň ýaly hereket edenak, ony aýtmak gerek. Ýöne ol gün şol sen ýeme bilen Kemine bilen ýaňky sorag-jogapda biri aýtdy şo taýda biz şu gün diýdi kömek etsek täze Türkmenistanyň gurluşyna soňra ýurda baramyzda şu indi biziň goýan malymyz emlägimiz bilemok baýlygymyz şuny höweslendirmek maksady bilen yzyna gaýtaryp berlermi, berilse nähili terzde berler, näçe möçberde berler diýen ýaly sorag berdi. Siz ony okap ýetişmediňiz. Men şoňa üns berip, şo taýda ýazdym, weli ýazanymda-da şol şu soraga jogap beräýseňiz diýip. Hawa, men irräk neme etdim, gaty ýadawdym, Halmyrat aga bagyşlarsyň aýtmagy. Hawa, o pikirimi aýdyp gutaraýyn ahyr Sapar aga. Şo taýda Hawa, biz ozal birnäçe gezek aýtdyk-da, Sapar aga, siziňem aýdan sözüňiz bar, meňem aýdan sözüm bar, beýleki ýigitlerimizem bar, zenanlarymyzam bar. Hawa, indi şol şu günki gün halkyň, döwletiň, milletiň düşen ýagdaýyny görüp, indi bir golunda, elinde bir zat bar adam şol ortak bir zat goýjak bolsa, hawa, şoňa Biz hökman ýurda baranda yzyna gaýtarmak parzymyz, borjumyz bar. Hatda şol biznesi elinden alnan ýurtdaşlarymyzyňam biz hökman alnan emlägini yzyna gaýtaryp bereris diýip biz beren sözümiz bardy. Ýöne şol adamlaram bir azajyk tijenmeli-dä öz goýup gaýdan ýa elinden aldyran zatlaryny yzyna gaýtarmak üçin. Hana, Sapar aga bilen Halmyrat ikisi söz berdi, goý şolar alýança biz indi bukunyp ýataýly diýse, o zatlar onsoň gelşikli boljakmy? Hiç bolman. Onda oňa kümsüklik dälmi oň aňyrsy? Ol bir. Ýöne şol soraga biz jogap bersek, indi şu taýda beräýli bolmasa Sapar aga. Sebäp biz ony mejlisde karar kabul ederis. O barada gürrüň ýok. Mende şol tä ýemi ýigriminji ýyldan başlap, şu kim näme kömek eden bolsa, ol ýaňky ol o 55 sany ýigidimiziň mazaryna, daşyna, beýlekisine, sadakasyna şol ýaňky bu kowidde studentlere edilen pul kömegi, el kömegi, hemmesi kim näme eden bolsa meň üstüm bilen atlary ýazylgy dur, telefonlar bilen. Ýurda barsak şolar üç esse edip yzyna alýan, bäş esse edip alýan, ony indi Gurujy mejlis çözer. Ýöne indi sen şu taýda, Sapar aga, gurujy mejlisiň işini ýeňleşdirmek üçin şuny indi ykdysadyýetçi hökmünde näme diýip, näme aýdyp bolar? Hawa, şo şol adamlar, meselem, aýdaýly, 50 müň dollarmy, 100 müň dollar goýupdyr, indi türk täze Türkmenistany gurmak üçin şu alyp baryljak syýasy işleri, beýleki işleri zerurçylygyna diýip. Soň şolary iki esse edip yzyna berlen, bäş essemi? Men ykdysadyýetçi däl-de, men ony aýdyp biljek däl. Ýöne şuny gurujy hökümet bilen ýaňky gurujy mejlis ikisi häzir ylalaşsalar, şony indi gurujy mejlis biz şony karar edip kabul etmeli. Soň adamlar biler ýaly. Ol bir adam, iki adamyň aýdan sözi däl-de, mejlisiň kabul eden karary bor, şolam hökman ýerine ýetirilmeli bor. Indi şu sanly meselesinde Mejlis ony karar özbaşdak kabul edip bilmese, ony geçiji hökümetdi, gurujy hökümetdi, şolar bilen maslahatlaşyp etmeli boljak biz. Şony aýtjak boldum. Neme, Halmyrat aga, bärde ykdysadyýet ýok, bärde ahlak diýlen bir neme barmykan diýen düşünje. Ýaňky Her işde-de nemäň donorlary diýilýär-de, donor diýýär. Kömekçileri, biri akyl kömegini, biri maddy kömegini, biri fiziki kömegi, ýene biri her kim elinden geleni nemäni neme diýýär-de. Döwlet hemmämiziň döwleti. Sapar agaňam däl, Halmyradyňkam däl, Umydaňkam däl, halkyň nemesi. Buny halkam buň hemme zadyna gatnaşmaly. Ýöne ýa suw getiren bilen küýze döwen deň bolarmy diýlen sorag çykýar-da orta. Elbetde deň bolmaly däldir. Ýaňky donorlaram edil gurujy güýç ýalak şol statusa degişliler. Ýagny gurujy güýç diýmek döwletiň gurujylary bular taryhyň nemesine girýändir. Döwlet şularyň ähli üpjünçiligini ölünçä öz üstüne alýandyr. O şolar ýalak bu işiň nemesi bardyr. Gurujy nemeler hemme ýerde şunalak. Amerikanam gurujy güýçler gurandyr. Türkiýänem bir ýerde döwlet gurlan bolsa gurujy güýç bardyr. Türkmenistan gurulmandyr diýip aýdýanymyň sebäbi ne gurujy güýçler bolmadyk şurada gurmadyk. Buňa her donor ony yzyna berler däl. Ol ýüzläp belki müňläp gatly neme nemesi bardyr. Hem moral tarapdan hem maddy tarapdan bu zatlar hemmejeniň hasaby öräp dur. Bu kimiň näme edeni ýaňky suw getiren bilen küýze döweni seljermek üçin edilýän zatlar bular. Mejlis karar alar. Gurujylara nähili status berilýän bolsa, gurujy güýçlere, donorlara-da şonalykdyr. Onuň lobbistler bardyr, olara-da şeýle bolmalydyr. Bu zatlaryň hemmejesiniň şolar ýaly çözgüdi bolmaly. Dogry. Meň düşünjäm ony siz näme gurujy mejlisde el galdyryp karar kabul edersiňiz. Sapar aga ýene soragym bar. Ösüşiň yzyndan ýetmek mümkinmi? Ýa-da ösüşiň yzyndan ýetmesek ýok bolup gidermi bu döwlet? Ýok bolup gitjek nemesi o gaty golaý. Owo, eýýäm ýok boldy diýseňem bolýar. Şu wagt granisa açyk goýberseň Türkmenistanda adam galanok. Bu da bir milletiň ýok boldugynyň nemesi, subutnamasy. Buňa bir emeli barýer goýup saklap durlar-da, döwlet formasyny ýitirmesin diýip. Şu wagt serhedi ine Şwesiýanyňky ýaly giriş-çykyş serhet ediň, Türkmenistanda adam galmaýar. Hawa, ony ine ynanmaýan bolsaň barlap göräýsinler. Dogry, dogry. Hawa, yzyndan ýetip bormy, dikeldip bormy? Geçibem bor. Ýa dikeltme däl. Türkmenistan bir ýa Pekiniň bir köçesi ýalak diýip men onlarça sapar gaýtalap aýtdym. O bu işi bilýän, neme edýän adamlar maýmyn edýär bu zatlary. Men men ýa jaý, hususy jaý ýer barada gürrüň etdim-de. Ýöne bir ýüzlerçe nemeden şu bir çözgüt-de. Ýa şo çözgüdiň özi ýüz müňlerçe adama iş ýeri, öýli-işikli, işli-güýçli, aşly, gün-güzeranly, belki-de köpüsiniň iş eýesi, orta gurupdan ýokary, millioneri haýsy, milliarderi haýsy. Ine, bir çözgüt şo derejä ýetirýän bolsa, başga çözgütler kän. Onuň üçin hemme zadyň çözgüdi, çözümi bar, bilgi bar ýerde çözüm tapylýandyr. 21-nji asyr diýip kän kän agzaýaň, 21-nji asyr ýa serhetleň öz nemesini ýitiren wagty dünýä ýeke-täk bir neme ýalak bolup galdy-da. O dünýäň islendik ýerine o akylyň, ylymyň, bilimiň bar ýerini o tesbit edip alyp bilýäň, berip bilýäň. Bu zatlar çözülýär, çözülip bilinýär. Kyn däl. Ýöne nesil ýetişdirmeli. Hemme zadyň nemesinde düýbünde bilgi bardyr. Ýagny bilim, ýagny eýitim diýilýär-de, ýagny türkçe. Şol düzelip nemeden soň täze nesil ýetişer. 15-20 ýylda ýetişýär. Bir gap nemesi, uç, başy, ol ýygym ýetýär. Zatlaryň çözümi bar, çözümini bilýär. Şol bilýän adamlaryň nemelerinden bizem şolaryň birlerinden. Ýöne buny halk islemeli. Islemese zor edip o beýleki döwletleriň yzyndan ýetjek diýip neme gygyryp görmek bolmaz. Halk islese özi bu zatlara goşulýar. Bunu goşulman, ony beýlekileriň yzyndan ýetirjek bolsaň nähilek bolar? Ýa biz düýn Darganatany görkezdik-de. Ýok, Darganata ýa Ýemrelileň paýtagty bar, Akdepe diýip. Leninsk raýon ýa-da Köneürgenç, Oktýabrsk diýýär öňki nemeler. Hemmejesini şu Darganata ýalak Şo taýda adam ýetişer ýalak ýer bar, neme bar? Şert, ýa mümkinçilik. Sapar aga, her Agaç ýok. Awa, awa, aga, Şolaň dom prawleniýesi barmykan diýip, owa bir sorag orta çykýar-da şol. Bardyr, nemesinde, şo posýologynda dom prawleniýe barmykan? Bardyr, bardyr, kesin bardyr. Sapar aga her gepiňiziň arasynda halk istese dep aýdýaňyz. Belki bizäniň halk bilmeýär näme istemelisini, nähili istemelisini bilmeýärler. Şulary aýdyp berseňiz, düşündirip berseňiz. Näme istemeli, nähili istemeli? Men nädip düşündirip bereýin? Umyda gaty geň sorag berdiň. Bu halka siziň näme isledigiňizi Halky jahil etdiler. Sapar aga, hiç ýerde informasiýa alyp bilmeýär halk. Halk jahil. Internet ýok. Näme jahilligine başga biri günäkär däldir. Jahilligine özleri Özleri her kim özi günäkärdir. O biri keýpine jahil bolýandyr, biri mejbury jahil bolýandyr. Olaň nemesine biz o siz jahil bolmaň diýip neme durmuşyna, şahsy durmuşyna gatyşyp bilmez. Jahil bolady gelýän boldy, jahil boldy. Jahil bolanyň subuty näme? Şu internete, Wi-Fi-a her aý pul tölemeli, dogrymy? Töleýärler şu puly. Ýöne şu internet az. Kesýärler interneti. Gidip şuny soramagy bilmeýärler. Jahillik ýagny bu kadar jahillik. Gidip şuny näme telekommy nämeden gidip sorasa pul töleýän ýerine biz saňa pul berýäs. Munuň näme üçin kysytly bu internet diýip soramagy bilmeýärler. Ýerine men gidip soraýynmy? Umyda. Ýok. Ýok, halky şuň ýaly jahil edipdiler. Ýani gidip şuny soramasyny bilmeýärler. Hiç kim edenok özi bolýar halkyň. Öz keýpine isläp bolupdyr. Men şeýle düşünýän. O käbir şertler nemedendir bolýan, ýöne islemedik halky jahil edip bolýan däldir. Hawa, dogry. Halmyrat aga barmy goşmak isleýäniňiz? Meniň soraklarymy gutardy. Ýok, şol indi internediň ýoklugam ýene-de şolam öz halky kemsitmegiň ýa şowa körlükde saklamagyň ine bir formasy bolup durdy. Olam gulçulygyň bir formasy. Halkam şoňa razy. Şo ýok zada pul töleýärler-de. Ýok internede näme üçin pul töleýäňiz diýen sorag bardy. Sen ýaňy aýdýaň, indi Sapar aga sorag berýäň, Sapar aga şulara nädip düşündirmeli? E mundan beter Sapar aga nädip düşündirsin? Ýok zada pul töleýärler. Biz näme üçin ýok zada pul tölemeli? Howa üçin pul tölämde aga. Hemme ynsan jandar şundan dem alýar. Mugt. Bi pul edipdir internet, ýöne internet ýok. Soň bu nähili ösüş bolsun? Nähili, nähili össün bu çagalar? Nähili össün? Nähili össün indi bärde, indi bärde başga bir ýenem bir sorag bar, indi garşylyklaýyn. Milletiň 60 göterimi ýurduň daşynda. Içinde galan 40 göterimi hemmesem şolaryň öz aralarynda dogan garyndaş. Näme üçin şolary düşündirenaklar daşyndakylar? Bularyň gözýetimi giň-ä. Elinde türkdäkiňem, kürtdäkiňem niresinde Ýewropandan hemmejigi hawa. Bizden hemme wagty köp bolmasa az däl. Biziň wagtymyz ýetenak Sapar aga bilen 25 sagadam bolsa bir sutkada. Olar elleri boş 8 sagadyny işlese galan 16 sagat hany internetiň içinde. A şolar men kämal oturyp özüme sorag berýän. Näme işleýärkä ildeşlerimiz ýa ýurtdaşlarymyz boş wagty? Aýdaýynmy? TikTokda. TikTok. Tok tok diýen men oňa TikTogam däl, towuk kowan ýaly tok tok şoň öňüne e, e, däne sepen ýaly edipdirler. Ol ol ak bäbegiň brigadasam şo taýda aý bolmajasy bolupdyr. Näme diýjeklerini bilmän toýa gatnap toýuň aýdymlaryny aýdýarlar. Bir-birinden ýuha sözler bilen. Sapar aga gutarypdyr. Ol döwlet millet hem ýok, döwlet hem ýok. Prosta bir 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 ne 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 aýdaýyn hem Ali Baba i 40 razboýnikov. Şoňa Umyda-da maňa şolara bir zat düşündirtjek bolýar. Belki bilmeýändir, bilmeýärler, ýagny sessiz Aňyrsyna geçýär, aňyr tarapynda seredýärler. Bilmän. Men haýran galýan bu millete, ýagny bu topluma. Nähili sessiz galyp bilýäňiz? Siziň çagalaryňyzyň gelejegi, çagalaryňyz. Umyda, giden bir kesim gatlak bardyr. Bilimem üçimiziň oturanymyzdanam ýokarda, ýokary bilimleri bardyr, bilgileri bardyr. O Ýewropada, Amerikada 44 döwletde ýaşap ýörler. Kän türkmen işlisem, güýçlisem bar, aşlysy, pişlisem bar. Bar-da bar. Ýaponiýa çenli bar. Ýöne netije ýok. Günlerem geçmän duranok. Bilmänem duranoklar Türkmenistanyň ýagdaýyny. Bu ahlak meselesi. Ahlak bozulan, gaty düýpli bozulan. Buny bilmedim. Taryh baha beräýmese, biz baha bersek, öte geçermikäk diýip neme edýär. Bu ýaňky genetik bozulma ýalak bir zat. Men guş, it, guş bilen kän meşgul bolýan-da. Men şular ýalak bir gany bozuk neme, ýa towuk ketege salamok, beýlekiler zaýalaýar diýip. Ine, bularam köpüsi ýa genetisk othod diýlen ýalak agyr söz bolýan elbetde. Şoňa meňzeş neme ulanmaly bolýas biz terminleri. Bu şeýleräk bu gitdigiçe-de şeýle bolmaly. Ýa nemesi agyrlaşar. Bir ýerde saklap täzeden işlemeli bu zatlary. Bu uly işdir. Uly bilgi talap edýändir. Ýürek talap edýändir. Gujur-gaýrat talap edýän zatlar. Bu zatlara şoň üçin biz adamlary isledip etdirjek bolýarsa, buny biri zor bilen edip bilmeýär, edip bilse-de, bu ýalňyş bolýandyr. Zor edip bir adamyny bagtlam, düşünjelem, nemelem edip bolýan däldir. O etmelem däldir, bu ýalňyşdyr. Bu zatlara isleg bolmasa, bu zatlar edilmeli däldir. Şony neme edeýin-de. Edip bolýarmy? Bolýan gaty gowy bolýar. Hiç bir nemesi ýok. Özem şuny edip biljek biz ine soňky uçakdyr. Bundan aňyrda buňa düşünjek, düşündirjek. Ha düşünerler bolýan olaň nemeleri, ýa dünýä garaýyşlary üýtgeşik bolar. Watan, halk neme o zatlar eýýäm ýoýulan nemede ýaşap ýörler-de. Şonuň üçin bu-da bir şansdyr. Türkmen üçin. Ulanyp bilseler, biz gujurymyzy, gaýratymyzy neme edip duramzok, esirgäp duramzok. Hemme zadymyz ortada. Ýöne olaram nemesinden ujundan tutmaly. Biz el uzadýas, bu eli tutmak olaň nemesinde. Kyn bolsa menä taýar çagalarymyň agtyklarymyň geljegi üçin men taýar kyn bolsa. Owo sag bol owo sen nalak men düşünýän illeşlemmiz kän şolar bilen bir zat edýäs şol umyt bar. Halmyrat aga en soň aýtjak zadyňyz bolsa aýtsaňyz soň uzatmaly köp. Ýok, artykmaç goşara zat ýok. Elbetde, tema agyr, hawa, gürrüňdeşligem agyr. Ýöne her sapar bizem şo halka akyl öwredýän ýaly şo dürtgeläp otyr, dürtgeläp otyr. Bu gün bolmasa ertir düşüner, ertir bolmasa birgün diýip. Düşünýänlerem bar elbetde, ýa herekete geçýänlerem bardy. Ýöne şu biziň isleýşimizçe däl. O adamlar pikir edýär, şo ýurt, şo döwlet elmydam durarmyka diýýär. Ýok, döwlet ýitmegiň howp astynda bolup dur. Eger gujurly, gaýratly, çaga öndürmeli ilatyň ýa milletiň 60% ýurduň daşynda bolsa, içindäki garry-gurty bilen çagalar näçe wagt ýaşar ýa näçe döwran sürer olar? Olaram ýok edenden soň, ine, dört tarapyň açyk duran serhet, ine, baý toprak, on iki trillion, on bäş trillion, ine, baýlyk ýeriň aşagynda ýatyr. Kim almaz ony? Watanam tapylmaýar ýenem on ýyldan soň şo taýda. Yzyna gaýtsak ýene. Halmyrat, ine, geň neme, täzelik nemesinde okadyk. Türkmenistanyň gazyny Gazprom Türkmenistandan alyp Owganystana satýar. Hem Özbegistan. Hem Özbegistana. O buňa näme diýip, näme aýtjak? O pul ine şol Ukraina urşuna gönükdirilýändir-de, haryt almaly, ýarag almaly. Ine, bilem ataly oglam ine oň güjügi ýaly agzyna seredip otyr. Bizde bizde biz garaşsyzlyk diýýäs, özbaşdaklyk diýýäs, bitaraplyk diýýäs. Hiç birisi ýok, ýok, ýenem bir gezek ýok diýip öwran-öwran aýdýas weli, ýene-de ine. Ine, näme diýýär? Arassa howamyz bar. Ýaşyl baýdagymyz pasyrdap durdy. O ýaşyl baýdagyňam-a Nyýazow getirdi goltuklap. O halkyň tassyklan ýa kabul eden baýdagam däl. Hemme zadymyz ýalan. Düýbi ýalan. Ýazan konstitusiýalaram ýalan sebäp ýerine ýetirenaklar. Hökümedem ýalan. Deme bir jahil jemgyýet kanun bilen konstitusiýa bilen ýaşabam işläbem bilmeýär. Kanuny ulanmak üçin biraz bilgi gerek. Bu okuwy demäni ýere sokanlarynyň düýp sebäbem şol. Ondan ýaňky kanun diýen zadyňyz, konstitusiýa diýen zadyňyz bulaň özleri üçin. Ýaňky perde nemesinde hyzmat edýär. Şu aýdanyňyza şuny okap geçin. Näçenji madda bu? 49-njy madda. Mejbury zähmet we çaga zähmetiniň ýaramaz görnüşleri gadagandyr. Alyň size subut. Näçe çaga zahmeti bar Türkmenistanda. Bu pagtasyndan tutun bazarda taçka sürüp ýörýäni näçe? Ýok, diýemedi. Çäre-de şu. Çärem, çärem şuňa girýär. Zähmet diýemedi. Mut neme? Gul ýaly edip ulanýarlar-da. Gul, hawa, mut. Hakydan berenoklar, çäre, Ýok, ýaglyk däl, Sapar aga, gul edip ullanýarlar halkymyzy. Hawa. Kanunda bar şu zat. Ýöne hiç kim bu kanuna näme etmeýär, garamaýar. Kanunda näme, umyda türkmen halkynyň her bir nemesiniň, watandaşyň pasporty bolmaly. Kanunda şo bar, bunuň pasporty ýok. Hawa. Aýda otursak ýaman uzyn uzyn meseleler. Onda jemläýeli şu ýerde. Bolýar, bolýar. Sag boluň Umyda çagyranyňyz üçin Sapar aga sag boluň. Sag görüşelik. Watandaşlar ýurt. Sag boluň geleniňiz üçin ýaşulular sag boluň.